Amerikanyň Birleşen Ştatlary Türkmenistanyň raýatlary üçin girilen wagtlaryň wizalar boýunça çäklendirmeleri ýatyrdy. Bu karar 2025-nji ýylyň dekabr aýyna Aktam tarapyndan resmi taýdan tasdiklanyldy. Resmi namada bellenşi ýaly soňky döwürde Türkmenistan şahsiýeti tasdiklamak we maglumat alşmak ulgamlaryny kämilleşdirdi. Şeýle-de migrasiýa we howpsuzlyk meseleleri boýunça Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen netijeli hyzmatdaşlygy ýola goýdy. Munyň netijesinde öň ulanylan çäklendirmeleri gaýtadan seredildi. Täze karara laýyklykda Türkmenistanyň raýatlaryna Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna girmek wagtlaryň wizalar boýunça gaýtadan ruhsat berildi. Olar işe uýurlyk, syýahatçylyk, gutgoşukly, talip, tehnik, hünär, okuw hemde tejribe alş-alş wizalardyr. Bu çözgüt bilen Türkmenistanyň raýatlary görkezelen wiza görnüşleri boýunça adaty tertipde resmi nama tapşyryp, Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna wagtlaryň syýahatlaryny meýilleşdirip bilerler. Täze düzgünler 2026-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan güýje girýär. Ýöne Türkmenistanyň raýatlarynyň immigrasiýa wizalary boýunça Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna girmegi wagtlaýynça çäklendirilen ýagdaýyna galýar.